TikTok'a ýa başlaýan wagtlym, karoçy şu sagatlarda videolar paýlaşsaň rekomendasiýa düşýär, köp prosmotr bolýar diýdiler. Ay menem bunu zam etgäme bela ballym şo orara hereket ediberdim. Atak beýle däl eken. Her kimiň öz rekomendasiýa sagady bolýan eken, ýagny şo sagatda paýlaşsaň hakykatdan köp prosmotr alan sagat bolýan eken. Ona her kimde aýry tin bolýan eken. Öz telefonuňyzdan şo sagatlar arkaýyn görüp barlap bilýäňiz. Häzir size şonu öwretjek. İlk bilen ýokardaky 3 çyzyjyga basýaňyz. Ondan soň instrument autor diýip çykýar, oňa basýas. Ondan soň analitika çykýar. Oňa basýas. Ondan soň подписчика geçirýäs. Aşağı feature gaýtýas. Şo rekomendasiýa sagat çykýar. Menki 10, 11, 9 şol aralyklar eken. Sizem öz keşfet sagatlaryňyzy şo ýerden görüp bilersiňiz.